Sevgilimizden, aşık olan kişimizden ayrılanmızda bize näme bolýar? Başta aşık olan organymyz yüregimiz däl, hemme duýgularyň bolup geçýänleri beýnimizden unutmaly. Aşık olanmyzda bölünüp çykkan oksitosin garmonunyň beýlekady baglanma garmonudur. Aşık olan kişimiz bilen näçe köp wagt geçirdigimizçe oksitosin, serotonin we endorfin ýaly bagtlylyk garmonlary şonça-da köp bölünüp çykýandyr. Sevgilimizden ayrılanmazdan sonra hem bedenimiz ol bölünüp çykkan garmonlary islemäge dowam edýändir. Ýöne gynansak da ol garmonlaryň bölünüp çykmagyna kömek edýän ol kişi biziň durmuşymyzda ýem ýokdur. Ýöne biz bu garmonlary isleýän ýerlere wagtlaýyn çeken bolsa 3-6 ay boýunça aýdanmyzy etdirip bilmeýäs. Beýnimiz bedenimizdäki bu garmonlary isleýän ýerleri kanagatlandyrjak bolup sevgilimiz bilen geçiren wagtlarymyzy gözüňmize getirip bize ýatladyp ol kişini gözlemäge ýeterýär. Göçme manada aýdanmyzda ýüregimiz parçalananda hiç de aklymyza gelmejek bir hadisan baştan geçirýär. Beýnimiziň himeti ütgeýär. Bedenimiz hem himik taýdan hem de psikologik taýdan öňkü garmonlary öwrenşipdi. Öjüklerimiz ol derejedäki garmonlary tapyp bilmeýärligi üçin düzgün tertip bilen işlemeýär we fiziologiýamyz bozulmaga başlaýar. Şeýle hem bolsa, ışk ajysy çekýän kişileriň beýinlerinde işçeňleşen sebetler yumruk iýenmizde we odellerimizde ýaly fiziki taýdan janymyzy agyrtýan wagty işçeňleşen sebetler bilen birmeňleşdir. Bu sebäpden ışk ajysy, söýgüniň hasraty bedenimiziň hemme ýerinde agra sebäp bolup bilýändir.